Martin Somers'ın baş tutanlığında Halkara Valyuta Fondu'nun missiyeti 19 fevral we 6 mart aralygynda Aşgabatda eden saparynyň netijeleri boýunça 9 martda beýanat ýaýratdy. Türkmenistanda amalaşylan ýeňillik reformalarynyň durmuşa geçirilýänligi üçin şeýle-de döwlet büdjetinden sarp edilen agramly goýumlaryň maliýeleşdirilmegi sebäpli ýurtda 2017-nji ýylda resmi maglumatlara görä inflasiýanyň ortaça 8%-den ýokary galandygy beýanatda edilýär. Halkara Valyuta Fondunyň Aşgabatda saparda bolan işgärleriniň pikirine görä ýurdun daşarky defisitiniň göwrümi göz öňünde tutulup goşmaça çäreleriň görülmegi, şol sanda valyutanyň alyş-çalyş bahasynyň düzelmegi zerur. Halkara Valyuta Fondu öz beýanatynda türkmen ykdysadyýatynyň kynçylykly ýöne şol bir wagtyň özünde gowulaşýan daşky ykdysady gurşawa uýgunlaşmaga dowam edýänligi bellendi. Emma Halkara Valyuta Fondunyň Türkmenistana edýän soňky rekomendasiýalary näme aňladýar? Azatlyk radiosu bu we beýleki soraglar bilen Angliýanyň Glasgow Universitetiniň Merkezi Aziýa meseleleri boýunça bilermeni professor Luca Anceska ýüzlendi. Ol öz sözüne şeýle başlady. There are two main things, two main conclusions that can be drawn from me. The first one is that Men mundan bir näçe netije çykaryp biljek. Birinciden resmi maglumatlar hemişe diýen ýaly keskitsiz. Biz ýurtda ýagdaýyň has agyrdygyny bilýäris. Şol sebäpden men Halkara Valyuta Fondunyň agzalarynyň bu sanlary ynanmaýandygyny umyd edýärin. Sebäbi mundan bir näçe ýyl öň Türkmenistanda 8-10% ösüşiň bolandygyna ynanmak gaty kyndy. Häzirki wagt ýurtdaky ýagdaýy nazara alanmyzda 6,5% ösüşiň bolandygy hem hakykata ýakyn näl. Ikinciden Halkara Valyuta Fondunyň beýanatyndan Türkmenistanyň ykdysady ulgamynda käbir zatlaryň nädöwri amala aşyrylýandygyny aňsa bolýar. Sebäbi olar daşky täsirler, daşky faktorlar diýse-de ykdysadyýatyň guruluşyny üýtgetmek üçin o diýen tagalla etmeýärler we ýurt mana resurs, ýagny girdejisi bir çeşme bagly bolmagynda galýar. Şonuň üçin meniň pikirimçe olar, ýagny Halkara Valyuta Fondu ýurdun Hytaý bilen gaz sewdasynyň ýurdun umumy ykdysadyýatyna ýetirýän täsirini gowşatmak maksady bilen hökümetiň göz öňünde tutulmadyk ýagdaýlar üçin haýsydyr bir hereket planyny taýýarlamalydygyny çaklaýarlar. Mitigate the impact that the trade with China is having on the general economy. Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň monoresurs, ýagny girdejesi bilen bir çeşme bagly guruluşynda saklanyp galýanlygyny bellediňiz. Halkara Valyuta Fondu hem türkmen häkimetlerine ykdysadyýatynyň uğrunyň üýtgedilmegine maslahat berdi. Türkmenistan bagtynda muny aýtmak aňsat däl şeýle dälmi? Diversification is that kind of economic reform that requires time. Ykdysadyýatyň diversifikasiýalaşdyrylmagy wagt talap edýär. Munyň käbir täsirleri hem bolýar. Mysal üçin biz 2018-nji ýylda ykdysadyýaty diversifikasiýalaşdyrmagy planlaşdyrsak-da, onuň netijelerini 2030-njy ýyla çenli görmeris. Şol sebäpden bu proses has öň, ýagny 90-njy ýyllarda amala aşyrylmalydy. Ýöne hökümet hemişe döwlet gaznasyna gelýän nagd puly tarap ýykyn etdi. Şonuň üçin meniň pikirimçe häzirki hökümet sebäpli ýurdun ykdysadyýatynyň diversifikasiýalaşdyrylmagy aňsat diýip bileris. Ýöne munyň düýbünden mümkin däldigini hem aýdyp bilmeris. Eger resurslaryň ýagny ýurda gelýän girdejileriň dolanşy dur däl görnüşde amala aşyrylýan bolsa, onda rejimiň has takygy awtoritar rejimiň ykdysadyýatyň bu görnüşinden el çekmek üçin hiç bir stimuly ýokdur. It is easier said than done, provided that we don't change kind of government. Azatlygyň türkmen hökümetindäki namdar bir çeşmesiniň aýtmagyna görä ýurdun ýokary derejeli resmiýetleri soňky döwürde Halkara Valyuta Fondu bilen hyzmatdaşlyga has içkin gyzyklanyp başlapdyr. Türkmen hökümetiniň resmi toporunyň Washingtona eden saparynda Halkara Valyuta Fondundan $10 milyard möçberinde garz pul soralypdyr. Siziň pikiriňizçe bu näme derejede hakykata gabat gelýär? But it really shows desperation, doesn't it? The IMF only gives money in exchange for some reforms. Bu hakyky umydsızlyk. Halkara Valyuta Fondu pulu diňe käbir reformalaryň amala aşyrylmak şerti bilen garz berýär. Bu maýa goýum däldi, garz puldur. Olar ýagny türkmen hökümeti Londondan, Moskwadan, Hytaýdan garz pulu almaga öwrenşen. Ýöne bular ýaly tejribe inni ýok. That kind of line of revenues is gone.